Hany, hany myhmanlar geldi bir çaý getir. Hä, çaý getirer ýene. Sara hasyllaram ýetişiberipdir-ow. Hasyllar tüweleme. Bir ýerik alma gülläp tüweleme gör ony. Baý, ynha hasyl berşini görüň. Bak. Sara, Haw. men saňa bir zat aýdaýynmy? Aýt. Aý, men şu bir bar-a, şeýle bir batyr. Sen. Sara, hawa. Şu obada bar-a, diňe Maňa, maňa buýsanýarlar. Arada bar-a näme bolanyny aýdaýynmy? Näme boldy? Bu guma gitdim. Aha. Sürüň yzyna. Hawa. Ha. Aý, şu sürüden gelýärkäm bar-a. Aha. Üstüme ýolbars topuldy. Oho, ýolbars. Nirde? Sürüde. Aha. O sürä gitdim. Bärde ýolbars bar. Ýolbars topuldy. Onsoň? Gorkmadym. Sen Aý ýoga. Gorkmadym. Menden batyry ýok. Bärde ýolbars barmy? Bar çöl. Sürä baryp göreli. Hä, o Begarslanyň düzündemi? Hawa, bu taýda. Hä, şo bar diýip eşitdim men. Ana. Gördi, görnüpdir bir iki Sen gezek. batyr, hä? Men batyr. Şoň üçin oba adamlary maňa haýyş edýärler, bir sürä zada gitjek bolsalar, meýdana gitjek bolsalar. Bir gaýrat et goňşy, bir baryk gaýdaly diýýärler. Töwereginde boldy ýalymy? Aý Hawa, gözüňi aý, sen- tutarsa hawa. Meni görse gaplaň yzyna gaýdyberýär. Men batyr. Aý bolaýjak, bolaý, Aý, hawa. bolubiläýjek. Onuň näme o? Ha. Onuň näme? Obaň adamlary biziň aňrymyzdaky köçeden bar, beýle ýörýär. Beýle? Hawa. O näme üçin? Beýle näme ýol ýokmy beýle Aý beýle. beýle-de ýol bar. Hawa. Aýlanyp geçýärler-de. O näme üçin Ýok aýlanyp durun geçýär? tek saga git. Saga gitsek saga gider, çepe gitsek çepe gider. Hawa. Ýok, çepe gitsek gidenok-da şony. Näme üçin? Näme? Aýlanyp geçýär, aýlanyp geçýär. He ýol ýapyk bolmaly. Ýok, how. Ha. Diňe şo köçeden men geçýän. Abi sebäbi bardyr oň. O näme? Sebäbi goňşuda it bar. Hawa. It itdir-de how. Geç gidibermelidir-de. It, it däl ol, ýolbarsyň hiç zady oň ýanynda. Ha. Äpetmi? Äpet. Gözüň görýän öküz. Hawa. Öküz. Hawa. Öküziň kiçirägi. Kiçirägi. Kiçirägi öküz-de. Hawa. Hawa, ýöne daýaw. Daýaw. A şu towla urýan bolmaram. Goňşular ýere hiç baryp bilenok. Hemme kişi oba şu tarapa geçip bu tarapda aýlanyp geçip gitýärler. O men geçip gitýän käwagt how how eden bolýar. Hawa. Saňa-da üýren bolýar. Maňa-da üýren bolýar. Hawa. Aý gulajygyndan çekip öýüne tarap urukdyryp goýberýän. Aha. Git Soň gelýär. üçin Sen batyr. men batyr. Ony hiç zat ýaňkyňda. Eý, Çara! Aý, Näme boldy? Aý, Çara! Näme? Ýadyma düşdi. Näme boldy? Öten agşam Ha. öýde, ak öýde otyryn. Hawa. Aý, gijelik-de. Ha. Onuň aý çaý içip otyryn-da, pikirlenip. Onuň daşarda bar-a, ýuwaşlyk bilen ýagyş çisňäp başlady. Aha. Hawa. Ýagyş çisňäp başlap, soňam bar-a, bir ala güpürdi bolup gögüň gübürdedi. Hawa. Aý soň menem aý çaý içip otyryn-da şeýle elimde Hawa, çaýym-da çaý käse. aýtdy. Hawa. Hawa. Şu tüýnükden bar-a, näme gelendir öýtýäň? Näme? Näme öyle? Çybyn nirendir? Ýok, how. Ha. Gije çybyn. Aý çirkeý gaçandyr. Ýok, olam däl. Ha. Ýyldyrym süýndümi? Ýok. Onda Ýok, kyladyň, golaýladyň sen. Aha. Ýyldyrym çakdy, zyt etdi, ýene ýokary gitdi. Näme çakdy? Onsoň? Näme çakdy? Çaý içip otyr-a. Hawa. Tüýnükden. Ha. Ýyldyrym. Ha. Zyt çykdy göni ýere. Käsäňemi? Käsäme? Menem aldym-da. Ah, diýip. Aý ýyldyrym uran çaý çaý içip otyrmyň gorkman? Nämesinden gorkjak, gaýtam ýyladyp gitýär-ä çaýy. Sowup barýan çaý ýyladyp gitýär-ä. Tisginmediňmi? Hiç hili. Aý ýöne Çary aga. Gytdam etmedim. Balaň aýdýan gürrüňleriniň ýanynda meň gürrüňimden eşitseňiz ar, senden batyr adam ýok eken diýersiňiz. Hany ýer bakalym aýtany göreýin. Abi daýym oba. Hawa. Daýymlar. Hawa. Hawa şolar düýe saklaýar. Aha. E düýeli oba diýilýär-de. Hawa. Hawa, onuň bir erkeç düýesi bar muň. Muny hiç gabap saklap bilenoklar. Hawa. Aý ýüp daňar ýüpüni çeýnäp boşaýar. Aý zynjyr daňsalar zynjyrynam boşadaýýar. Şu boşasa, şuny menden başga tutubilýän adam ýok. Öňünden çykan bir dişläp, gapyp, süsüp ýaňky. Düýe patanaklap alyp barýar how. On adam bolup kowalap tutubilmediler. A men bardym. Edip ýaňky. Ýa düşünýärmi saňa düşünýärmi? Goýsana-aý. Püçe näme ol? O düýe püçe edilýärmi? Näme öwretdiň sen orada how? Hä diýiber. E sen diýende men hä diýdim-ä. Ha, ha, ha. Ýogsa çöllük ýolbars ýoklugyny menem bilýän-ä how. Ha. Püçe etýän ony gelýär şeýdip. ýüpüňden bööt diýýär. Beýik aýakda dur-da. Düzüw bol sen-ow, düş yzyma diýen ondan yzyma düşürip, ýatasyna salyp gaýdyberýän. Ýöne maňa gün ýok Çary aga. Günüň günaşasyna, aý ýet-haw düýe boşady. Ýet düýe boşatdy. Dogrudyr. Aý gara siz batyr-da, hä? Menden batyr adam ýok. Aý men-ä ýyldyrymdan gorkmadym-aý şonda. Aý goýsaňyz. Gorkmadym. Şo köçeden adam geçip diňe men geçýän. Aý goý, goý. Ýol bolsa hakyky şeýle. Çary aga gorkmadym-a. Dur. Näme diýseňiz-de. Hawa. Hä-de, hä bolsun. Ine men siz aýtdyňyz-a, men batyr-da, men batyr. Hawa. Men siziň aýdan gürrüňleriňizi diňläp, men siziň aýdanlaryňyzdan gorkmadym-a. Hä? Aý, goýsana Çary aga. Goýsana Çary aga. Weh edene weh edip seretdiň. Aý Çary aga. Aý nirä barýaň? Gözüňe gözüňi öldürtdiň sen Çary aga. Gorkduň-a. Ynanamok seniň. Ýör başga birini allalyň lan. Aý dur-a çaý içip gitmäliňmi? Aý bor Çary aga meniň galmaýyn bulardan. Dogry-da walla. Men gorkamakda men gorkamak. Siziň ýalan sözlejek bolşuňyzy men size gaty beletdim. Özüm allatman size.